Towhid diýeni tahrir, azat etmek. Muwahhid adam azat. Azat Allahdan gaýryga bende bolmadan azat. Allahdan gaýry özüniň awhamyna, tehaýýulatyna, pikirine gul we bende bolmadan azat. Allahdan gaýrydan gorkmaklykdan azat. Allahdan gaýrydan gorkmaýar. Allahdan gaýrydan umydwar bolmaklykdan azat. Allahdan gaýrydan tamaly bolmaklykdan azat. Allahdan gaýryga bendelik etmeklikden azat. Nefsine bende bolmadan azat, hawasyna bende bolmadan azat, şehwetine bende bolmadan azat. Dünýäge, pulga, mansapga bende bolmadan, gul bolmadan azat. La ilaha illallany bil, Diýdi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Hudaý Teala. Eger la ilaha illallah çyndan bilen adam çyndan azat adam. La ilaha illallany bilmäni, ykrar etmän, etiraf etmän, ýöne dili bilen la ilaha illallah diýip-de ondan Allahdan gaýryga ybadat eden adam Allaha etmeli ybadatny ol adam o azat däl. O pikiriniň, wehminiň Özüniň pasyt akydasynyň guly, şeýtanyň guly, nefsiň guly, hawasynyň guly, efkarynyň guly, o azat däl, Allanyň azat bendesi däl. La ilahe illa diýmek bilen bendäge bendelik etmeklikden Allah azat etýär seni. Fakat we fakat Allanyň guly bolýar. Ýagny ynsan başga bir alamga girýär. Başga bir alama girýär. Ýagny kamil azady. Ol adamy ki men azatmyka diýýär, lakin giriftar bolupdyr öz tewehhumatyna, öz hawasyna, öz şehwetine, özüniň özüne intihap eden ýoluna ol adam azat däl. Ol adam o efkarynyň, o inhirafatynyň, o nefsiniň, o hawasynyň, o şehwetiniň guly ol. Azat insan däl.